Bir däne Beni Israili bir adam bar. Adyna Kefil diýýär. Kuranda 25 däne pygamberiň ady gelipdir. Käbir pygamberleriň fakt ady gelipdir. Zul Kefil, Zel Kefil. Fakt ady gelipdir. Bu Kefil pygamber däl. Beni Israiliň bir ady, adamynyň ady. Milliarder şo zaman işte. Şygadar fesada çümügli aýdym, saz, gyjak, dutar. Bular ki hiç. Her gije Pygamberimiz dastan aýtdy, gulak asyň. Her gije şu daş-töwerekden aýlanyp şoňa bir gowy gyz getirip bermeli. Fakat-da bir gije. We şoňa ýedi dinar, hatda sekke tala bahara azady. Ýedi million bolýar, näçe million bolýar. Her gije birini fakat bir gijelik ýedi dinar gyzyl bermeli şoňa. Şol hoşlukda gezsin adam. Indi gel, bir gije muňa birini getiripdirler. Bir horja gyz içerik salypdyrlar. O tagtynda gözleşip otyr. Içerik salanlar şol aglamany durtdy ýaňky gyz oglan. Oň kefil geň, geň zat, nä öz ygtyýary bilen gelen adam, pula gelen adam. Näli aglaýaň diýipdi ýaňky gyz oglana. Onda men bilişiň adamsy däl diýdi. Sen bilişiň adamsy bolmasa, sen-de gelýäň kitap, ygtyýaryň bilen geldiň, zorlap getirenok. Onda meni açlyk getirdi. Meni açlyk getirdi. Jamaada nagadar fesat bar. Şuň nagadarnyň sebebi açlyk. Meni sen dogan gardaş hetmi dogan gardaşyň bolmaly diýen gözden bilýän gürrüň ýok. Gözde da sen şu fesada çekilen hanybadalar bar. Wallahi ýöne şuň nagadary açlyk derekli. Tapana özi kuturuş etýär hudaý saklasyn. Kim? Musulman. Kim? Türkmen. Men bilişiň adamsy däl diýipdir. Nälik geldiň ol? Men açlyk getirdi meni. Nyýaz getirdi. Ejara pul ýetmändow. Iliň aly yrtybatçylyk. Oňam aglap otyr diýýär. Kefil gelip ýaňkyň kellesine elini goýup diýýär. Onda goý aglama diýip diýýär. Sen meň aýallaryň hökmünde diýip diýýär. Men bir it ýalak adam. Ýüregine bir zat içip oň. Sen alan puluň özüňki, maňa doga et, Alla maňa toba bersin diýip. Kim bilýär haçan öljegiňi. Şo gije kefil ölüpdir. Şo gije. Onsoň indi kim muňa namaz-jynaza okyjak? Beni Ysraýylyň gowmunda bolan gürrüň. Kim muňa namaz-jynaza okyjak? Ertir turanlarynda şu diwaryň üstüne ýazgyl diýýär. Kad gafarallahu lil kefil. Beşek Allah kefili bagyşlady. Allah şu gadar mähriban musulman dogan. Bar sen jynaza okaýaň indi şuňa. Allah öz kanuny, nizamynyň tersine diwary ýazyp goýupdyr. Allah şu gadar mähriban. Emma haçana çenli? Jan karkara gelýänçä.